Dünyada koronavirusun täze omikron görnüşi giňden ýaýraýan mahaly Türkmenistanyň käbir welaýatlarynda karantin çäklendirmeleri gaýtadan güýçlendirilip başlandy. Lewapda noýabryň ortalarynda bölekleýin açylan bazarlaryň, dukanlaryň we awto ýolgalaryň gapylaryna gaýtadan möhür basyldy. Şeýle-de mesçitleriň ilata açylmagy goý bolsun edildi. Faraw etrawynda köçelerehlorly suw sepmek işleri güýçlendirildi. Şuňlar Mara welaýatynda hem bazarlaryň we dukanlaryň aglabasy ýapyklygyna galýar. Ýurdun käbir tewitlerinde karantin çäklendirmeleri güýçlendirilýän mahaly türkmen häkimetleri ýurdun çäginde COVID-19 hasaba alınandygyny resmi taýdan ikrar etmän gelýärler. 5-nji dekabrda Lewawyň administrativ merkezi Türkmenabad şäherinde karantin çäklendirmeleri gaýtadan güýçlendirilip başlandy. Polisiýa işgärleri şäheriň kiçi bazarlaryny, şol sanda ýyl içinde Owgan bazar diýilip atlandyrylýan söwda nokoduny we ikinji etrapçada ýerleşýän guruluşyk bazaryny dolu ýapdylar. Söwdegärleri bazaryň golaýyna da goý bermeýärler diýip Türkmenabadly telekeçileriň biri anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Mundan başga da habarçymyz polisiýa işgärleri 3-nji dekabrda şäheriň Zelili köçesiniň iki tarapynda ýerleşýän dukanlara, awtoýolgalara, awtolow bejerýän servislere we awtolow şaýlaryny satýan dukanlara duýdansyz reýd gurnandygyny aýtdy. Onuň sözlerine görä bu ýerdäki telekeçileriň ählisine jerime salyndy we olaryň iş ýerleriniň gapylaryna gaýtadan möhür basyldy. Bu köçede beýlekler bilen bir hatarda awtolow şaýlaryny satýan dukanlaryň 40 we awtoýolgalaryň 10 goloýy ýerleşýär. Bellesek noýabryň ortalarında ýurdun käbir sewitlerinde karantin çäreleri bölekleýin gowşadylandan soň Türkmenabaddaky käbir bazarlarda we dukanlarda işin gaýtadan dikeldilmegine ruhsat berilipdi ýa-da polisiýa olaryň söwdasyny görmezlige salypdy. Söwdegärler bazarlaryň arka tarapyndaky gapylardan girip söwda edýärdiler. Dukan eýeleri bolsa möhürlerini aýryp gaýtadan söwda edip başlapdylar diýip Türkmenabadly telekeçi aýtdy. Telekeçileriň ençemesiniň habarçymyza gurrun bermegine görä söwdanyň gaýtadan çäklendirilmeginiň sebäplerini ne polisiýa işgärleri ne de bazar resmileri düşündirýärler. Ýöne ýagdaýdan habarly çeşmäniň habarçymyza aýtmagyna görä karantin çäklendirmeleriniň täzeden güýçlendirilmegi ýokary derejeli döwlet resmisiniň Aşgabatdan welaýata sapar etmeginiň öň ýanyna gabat geldi. 5-nji dekabrda ýerden Türkmenabada ýokary derejeli döwlet resmisi geldi. Onuň gelmegi bilen şäherde hususy eýçilikdäki köni awtobuslaryň gatnawy hem ýatyryldy. Polisiýa olaryň eýelerine Aşgabatdan gelen resmi gidýänçe awtobuslary ýola çykarmagy gadagyn etdi diýip çeşmämiz 5-nji dekabrda gurrun berdi. Bu aralykda beýleki bir habarçymyz Lewap welaýatyndaky şolsanda Farab etrawyndaky mesçitleriň 6-njy dekabrda hem ýapyklygyna galýandygyny, jemaat we juma namazlarynyň okulmagyna ruhsat berilmeýändigini habar berýär. Habarçymyzyň maglumatyna görä noýabr aýynda mesçitleriň 1-nji dekabrda açyljakdygy elan edildi. Ýöne geçen hepde bu kararyň 6-njy dekabra süýşürlendiği aýdyldy. Baş müfti häzir dünýäde pandemiki ýagdaýyň çylşyrymlydygyny aýdyp, köpçüligiň bir ýere ýygnanmagynyň ýalňyş boljakdygy barada karar çykarypdyr diýip ýagdaýdan habarly bir Türkmenabadly anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Mundan başga da welaýatyň Farab etrawynda köçelere hlorly suw sepmek işleri güýçlendirildi. Welaýatyň serhetdiýaky etraplarynda uçurdan derman sepmek işleri hem güýçlü depginde alınıp barylýar. Şuňlar marda hem bazarlaryň we dukanlaryň aglabasy ýapyklygyna galýar. Häzirki wagt welaýatda diňe azyk önümleri satylýan bazarlaryň käbirleri açyk bolup, beýleki haritlaryň söwdasy gizlin ýa-da polisiýa para bermek esasynda amala aşyrylýar. Owuzhan köçesiniň urundaky ak bazarda söwdegärleriň diňe belli bir bölegini bazara salýarlar. Olaryň galan bölegi bazaryň golaýyndaky hojalyklaryň howlullaryny kireyine alyp, şol ýerde söwda edýärler. Polisiýa bu hojalyklaryň her birinden 300 manat para soraýar. Şol pulu beren hojalyklara azar berilmeýär we polisiýa işgärleri bu ýerlerdäki söwdany görmezlige salýarlar diýip Marly telekeçi anonimlik şertinde 6-njy dekabrda habarçymyza gurrun berdi. Türkmen häkimetleri şu ýylyň tomus faslynyň ahirinde bir karantin çäklendirmelerini girdiler. Bazarlary, restoranlary, ilata hyzmat
gediş nokotlaryny we güýmence merkezlerini yapdylar. Ýurdun içinde transporty çäklendirdiler. Bu waka ýurtda virusyň möwjüden mahalyna gabat geldi. Şol bir wagtda noýabryň ortalarynda habarçylarymyz Mara Lewap we Balkan vilayetlerinde karantin çäklendirmeleriniň goşudylyp başlanandygyny we käbir bazarlaryň, dukanlaryň, restoranlaryň, kafelaryň bölekleýin, awadaky mehmanhanalaryň dolu açlandygyny habar berdiler. Adatlyk goşudylan karantin çäklendirmeleriniň gaýtadan güýçlendirilmeginiň sebäpleri barada döwlet arasaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy görüşmek gullugyndan kommentari alyp bilmedi. Ýöne şu aýyň başynda adatlyň ýagdaýdan habarly çeşmesi türkmen häkimetleriniň koronawirusyň täze omikron görnüşiniň ýurtda wirusyň nobatdaky tolkunny döretmeginden alada edýändigini habar berdi. Türkmenistanda girdilýän karantin çäklendirmeleri we olaryň möhleti barada beýanat bilen çykyş etmeýän türkmen häkimetleri ýurdun çäginde COVID-19 hasaby alınandygyny resmi taýdan ikrar etmän gelýärler. Şol bir wagtda bütün dünýä saglyk guramasynyň wekiliýeti Türkmenistanyň öz serhet çäginde koronawirusyň ýokdugy baradaky öňe sürmesine soňky bir aýda 2 gedek açaçan şüphe bildirdi. 29 noýabrda bütün dünýä saglyk guramasynyň saglyk ulgamlaryna taýýarlygy güýçlendirmek boýunça pandemiýanyň başyndan bäri Türkmenistana eden ikinji saparyndan soň beýanat ýaýradyp, türkmen häkimetlerini ýurtda COVID-19 bardygyny ýüze çykarmak boýunça tagallalary güýçlendirmäge çagyrdy. Şol bir wagtda türkmen telewizionyasy 19 noýabrda efire beren video reportajynda bütün dünýä saglyk guramasynyň wekiliýetiniň Aşgabatda iş saparynda bolup, ýokunç keseliň garşysyna görüşmegiň çäklerinde Türkmenistanda ýola goýulan öňüne alyş çärelerine ýokary baha berendigini habar beripdi. Türkmenistanda dowam edýän işsizlik we işe girmek üçin verilen paranyň hem ödülmeligi arada kaladalaryň arasynda ahally köprek aýlyk berýän hususy firmalarda dören iş orunlary mardaky gaz edarasynyň işgärleriniň köpçüliklerin işden çykmagyna sebäp bolanamaýar. Täze iş aýlyk mümkinçilikler bilen bir hatarda marly işçiler porsi kukurt ýytyndan hem diýinjaklaryna beren ýerler we soňra ýollaryň açylyp has köp gazanç üçin daşary ýurtlara gitmek mümkinçiliginiň döremegini bilwaglaýarlar. Ýol ötün etrawynaky gaz edarasynyň kevşirleýijileri köpçüliklerin işden çykýarlar diýip adatlygyň marda habarçysy hepde ahyryny habar berdi. Yerli habarçy odal ýol ötündäki galkynç gaz zawodynyň işgärleriniň köpüniň kukurt ýüklemek bilen meşgullanýanlygyny, olary diňe halta bilen pil berilýänligini, iş geýimlerini we maskalaryny özleriniň getirmeliligini habar beripdi. İlki wada bir işgärimiz işden çykdy. Soň ýene 3 işgär işden çykdy. Inni bolsa ýene 7 işgär işden çykjakdygyny aýdyp arda berdi. İşden çykýanlaryň aglabasy kevşirleýiji bolup işleýär diýip gaz edarasynyň adatlyk bilen anonimlik şertine gurlaşan işgär aýtdy. Onuň sözlerine görä gaz edarasynyň başlygy ilki işden gidýän işgärlere arkaýyn gidip bilersiňiz. Ýeriňizde adamlar garaşyp durdy ýer we ýene kim gitjek? Aýdyň şu wagtdan diýip ulugurlaýar. Ýöne soň işgärleriniň işden köpçüliklerin çykýanlygyny gören başlyk alada galyp gidýän adamlara işden çyksaňyz, soň munyň ýaly iş tapmarsyňyz diýip höre köşedip olary saklamaga synandy. Emma adamlar şu zawodyň porsi kukurdyýyndan diýinsak bolýar. İşin gerekkällip ardalaryny berýärler diýip yerli çeşme aýtdy. Sondan soň başlyk düýüp götür, başga adam ýurlaýar we aljyrap, men sizi işden oşadamok, ýagny resmi taýdan işden çykaramok diýmek siz öňküje bolsaňyz ýaly öz işiňizi dowam etmeli bolarsyňyz. Bolmasa zähmet kitapçaňyzy bermerin. Soň pensiýa ýaşy ýeteňizde gaty ökünürsiňiz diýip işden çykýan adamlary gorkuzjak bolýar. Ýöne bu haýwaty hem işden çykýan adamlara täsir ýetirmeýär. Olar oňa başlyk biz bu ýerde işlesek pensiýa ýaşyna ýetmer. Sen biziň zähmet kitapçamyzy berseň ber, bermeseň berme. Bizin işe gelmez. Sebäbi Aşgabatda açylan täze hususy firmalara işe gidýär diýdiler. Ýol ötündäki gaz edarasynyň radionyň habarçysyna maglumat beren işgäriniň aýtmagyna görä, kukurdyýyndan bizar bolanlygyny aýdýan işçileriň işden çykmagy olaryň öňüne açylan başga bir mümkinçilik bilen bagly. Köp işçi bir ýerde başga alaş tapmany işleýär. Sebäbi şertler agyr. Emma işçilere näkilen bolsa başga da alternativa tapyljak ýaly.
ilki işten çıkan işçimiz ahal tebitine gidip şol yerdäki hususy firmalaryň birine işe yerleşipdir we soň bärdäki tanışlaryny hem işe çağırypdyr. Diňe kewşirleýijiler däl, eýsem elektrik күnärmenler hem gidip barýar diýip radionyň söhbetde şaýtdy. İşten çıkan işgärleriň biri habarçynyň täze dören mümkinçilik baradaky soragyna bir ýaýdanyp anonimlik şertine jogap berdi. Ýol öteniň galkyn sagodyny eşek ýaly işläp, arasyna otly wagonlaryna kükürt ýükläp, aýdalýan aýlygymyz 2200 manat. Emma ahale giden kardeşimizin aýtmagyna görä, ol ýerdäki hususy firma bize adından 4000 manat aýlyk töleýär. Adamlar haýsy gaçan açenli beýdip gorkup, soň iş tapman durmaýyn diýip gelmelip, işten çıkan işgär aýtdy. Mart ýetindäki işçileriň köpüsi inni öýleriniň bärde 2 aý işläp aljak pullaryny aharly bir aýda hem alyp biljegini düşündi we köp adam işten çykmanka smenasyny tawşyryp boş wagtyny ahala gidip hususy firmalardan iş görleýär. Egerde işe yerleşip aýlyklaryndan razy bolsalar, nowatdaky smenada işlemek üçin işe gaýdyp gelmeýärler diýip habarçy gürleşen adamlarynyň sözlerini salgylanyp aýtdy. Adatlyň habarçysy odal bir edara işe girýän adamlaryň ulum öçörlerde para bermäge mezur bolýanlyklaryny habar beripdi. Ol gady idarasynyň işçileriniň köpçüliklerin işten çykyş baradaky maglumatlary öwrenýän wagtynda bir kewşirleýijiden işe gireňizde beren paraňyzy ödediňizmi diýip sorady. Kewşirleýiji bu soraga ýok, ödemedim. Beren pullarym hem ogorram. Ýol ötendäki zagodyň portusyndan dyýynsam bolýar diýip begençli jogap berdi. Habarçynyň sözlerine görä adamlar işi höwes bilen taşlap gidýärler. Inni nirede köprak pul tölense şol ýere algaýarlar. Soň näme diýip sorasaň, soň ýol açylsa daşary ýurtlara gider diýärler. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklar we barha köpelýän işsizlik pandemiýadan öňki ýyllarda 10 miňlerçe türkmenistanlynyň daşary ýurtlara iş gözläp gitmegine sebäp boldy. Emma türkmen hökümeti ýurtdaky işsizlik, daşary ýurtlara giden zähmet migrantlarynyň anyk sany we olaryň maşgalalaryny ýeberýän pullarynyň möçörleri barada maglumat bermeýär. Şu aralykda Gurbanuly Berdimuhammedow hökümetiň ýylyň 11 aýynyň netijelerine bagyşlanan mejlisinde ýene bir gedek täze iş orunlaryny döretmek, önümçiligi sanly gomy ornaşdyrmak boýunça köp işler alyp barmagyň wajypdygyny ýetdi. 1-2 dekabrda Türkmenistanyň Mary we Lebap vilayetlerinde güýçli tozonly şemal turdy. 3 dekabrda Marda köçeleri şemalyň getiren çägelerinden aratsalamak boýunça köpçülikleýin ýowarlar geçirildi. Bu işlere edara kärhanalaryň işgärleri çekildi. Bu ýagdaýlaryň jekmejekleri barada Azatlyk radiosynyň habarçylary Mary we Lebap vilayetlerinden maglumat berdiler. Marda habarçymyz güýçli şemal turanda howanyň düzümünde köp mukdarda çägäniň bolandygyny we uzak ýerleriň çägeden ýaňa görünmändigini aýtdy. Munyň netijesinde şäheriň tas ähli köçelerine çäge üýşdi. Şuň edara kärhanalaryň we hususy firmalaryň tas ählisiniň işgärleri güýçli depkinde daş töweregi arasaladylar diýip efirde atlandyrylmasylygyny soran Marly ýaşaýjy 3 dekabrda habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz şu günler tozonly howa alergiýasy bolan adamlaryň köpüsiniň öýden çykmaýandygyny, işgärleriň 2 maska dakynyp işlerine gidýändigini hem aýtdy. Adamlaryň arasynda demleri gysyp hastahana ýüz tutanlar hem boldy diýip ýagdaýdan habarly Marly ýaşaýjy belledi. Habarçymyz şemalyň öň ýanynda belaýatyň köp owasynda elektrik energiýasynyň öçürilendigini, ýaşaýyş jaýlaryna ençeme sagatlap toğun berilmändigini hem aýtdy. Şeýle-de ol polisiýa işgärleriniň Sewitde turan güýçli tozonly şemaldan goşmaça pul gadanmak üçin peýdalanandygyny, ýaşaýjylar entek awtologlaryny ýuwduryp ýetişmänkä olara desine jerime ýazyp ýa-da olardan para alyp başlandygyny hem belledi. Polisiýa işgärleri her bir hapa ulağa adından 50-100 manat jerime ýazdylar ýa-da şoňa golay möçörde para aldylar. Olaryň köçäniň tas her bir ädiminde durandygyny görse bolýar diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Tozonly şemal ýurduň Lebap vilayetinde hem turdy. Habarçymyz tozonly şemal sebäpli howanyň aşa hapalanandygyny, 500 metr uzaklykdaky ulaglary görüp bolmaýandygyny hem belledi. Güýçli şemalyň turup başlan pursady Türkmenabad şäherinde 100
metr belentlikde yerleşen baş baydağı hem aşak düşürdüler ve hädireçenli baydak sütünde görünmeýär diýip efirde atlandyrylmasydlygyna soran türkmenamatly ýaşaýjy 2 dekabrda habarçymyda beren maglumatynda aýtdy. Habarçymydyň sözlerine görä 1-2 dekabrda Sewitde güýçli şemalyň turjakdygy barada edara kärhanalaryň tas ählisine bir gün öňünden duýduruş berildi. Ähli edara kärhanalarda elektrik we santechnik işgärleri nowatçylyk çekmeli diýdiler diýip Lewaply büdjet işgärleriniň biri habarçymyda beren maglumatynda aýtdy. Bellesek türkmen häkimetleri we media serişdeleri ýurtda turýan güýçli şemal, tupan ýa-da sil suwlarynyň joşmagy ýaly tebii hadisalar barada ne öňünden ne de ýanyndan açaçan beýanat bilen çykyş edýärler. Şeýle-de tebii hadisalaryň netijeleri, ilata ýetiren täsirleri barada hem hiç ýyly mesele gozulmaýar. Mundan ozal marda 16-njy noýabr güni akşam saat 7 töwereklerinde turan güýçli şemal Sewitiň elektrik energiýasi bilen üpjünçliginde bökdünçlük döredipdi. Şonda käbir çetki owalara bir günläp tok berilmedi. Iýul aýynda bolsa Marynyň ýoly tön we Türkmenala etraplarynyň çäklerinde turan tozonly şemal ýol hadisalaryna sebäp bolupdy. Şonda bir aýalyň aradan çykandygy aýdylypdy.